40 taýak. Arkan ýalaňaçlap arka 40 taýak. 80 taýak urup Gökje şanyň öýüni bellesin diýip galyberdi. Zordan özüni alyp çykyp ýördi. Al Ýusup beg özüne patyşa aýtdy, Al Ýusup beg, Ahmet beg, men sizleri şu Gökje şahydan ýeňen bolsaňyzam goýberjekdim. Ýöne indi siz anyklap Gökje şahyry ýeňdiňiz. Indi men sizi iliňize, ýurduňyza aman-sag ugradaýyn. Bu ýeňeniňiziň hormatyna, men beren sylag serpaýlarymyň hormatyna biziň ýurdumyzda iň abraýly baýraga 40 gatyr teňňe dünýä geldi. 40 gatyr teňňe dünýäni getirip ber Ýusup beg Ahmet patyşadan buýruk bolansoň 40 gatyr teňňe dünýäni getirdiler. Biziň ýurduň iki sany ras gowy aty bar, ýedi ýyl bäri bakyda duran at. Birine Däli Mejnun diýerler, birine Batpaýoga diýerler. Biri Ýusup bege, birini Ahmet bege getirin diýdi. Patyşadan buýruk bolandan soň, jüp aýy soltany el-esbaby hemme zady bilen şu ýerde Batpaýoga bilen Däli Mejnuny getirip, Däli Mejnuny Ýusup bege, Batpaýogany Ahmet bege berdiler. Aý ýurdumyzyň has iki sany gowy patyşalykda duran almaz paragylyç diýip gylyjam bar. Şu almaz paragylyjam getirip Ýusup bege birini Ahmet bege birini berdiler. Ýusup bege bir almaz paragylyç, Ahmet bege bir almaz paragylyjam getirip berdiler. Ýedi ýyllap zyndanda ýatan ýigitler. Owalam nä ýogaňa mälim uruşda, söweşde ýören pälwan ýigitler. Mün ýaly atlar, mün ýaly ýaraglar dakynman, mün ýaly atlar münmän, kän wagt bäri ýören ýigitler. Bu atlaram minenseň, bu ýaraglaram daşansaň, Ýusup begiň agzy köpüp, gyzyl çyzgy bolýar diýip, şu ýerde Gözel şanyň üstüne abanyp, Heý, akmak Gözel şa! Owal oglanlygyňda indi hakylyňa gelip ýörmüň. Seniň bu berip duran sylaglaryň, berip duran serpaýlaryň Ahmet jan inim zyndanyň içinde ýatan wagtynda, Birje gün bir enem-atamy görüp, otaň ölsem armanym ýok diýip, ýekeje gije aglanda degenmikä seniň munça beren serpaýlaryň, munça beren baýraklaryň? Men şundan aman-sag ilime-ýurduma bir aşyp baraýyn, otaň seni bir etişime seret diýip, şu ýerde Ýusup begi deňňä galyp Gözel şa gözläp, Nesip bolsa Gözel şaýym geler men leşgerim tartyp, 360 tug göterip, 7000 toplary söýedim. Durnadan iberip hatyýa senden almaga döwleti. Eý ýigitlerimiň eý syýasaty eý dagy daşyň gümmürdedi. Eý her ýerde ýakyp çyragy gel çyragy ýakyn etmäge yragy. Aradaky ýedi dagy men geler men tekizledim. Ýar ýedi ýyl saldyň jepaga gel jepaga ýetişdik zowky sapaga. Gyzlaryň tylla otagda eý Towlanar goýnumda ýatyber. Ýusup beg rasyny aýdar, gele aýdar, atyndan düşmeýin gaýdar. Urup uluglaryňy satar eý, ketde kiçini gan agladyp. Aradaky ýedi dagy men geler men tekilledim. aýdar atyndan düşmeýen gaýdar. Urup uluglaryňy satar ketde kiçiňem gan agladyp diýdi. Gözel şa aýtdy, Waý-bow, Ýusup beg, men seni munça sylap, saňa beribilenim berip, sylabilenim sylap dursam, sen gaýta başdan aýlanyp maňa agzyňa gelen zady aýt diýip diýip dursuň. Sen näme, şundan ýurduňa baranda, häli Ýusup beg, Ahmet beg gelýä diýip, ýedi ýyllap, sekiz ýyllap ýurduň patyşasy durandyr diýeň. Yzyňdan biri patyşa-da bolandyr seň. Sen barsaň häli seň gepiňe gulak asyp yzyňa düşüp gaýtjak adam barmy seň? Gaýta pyjagyş meň beren 40 gatyr teňňe dünýämi bu zatlaram eliňden alyp, gaýta başdan aýlap özüňi zyndana salmaýarlarmy seň ýene ýurduňa baranda? Heý, seniň gepiňe gulak asyp yzyňa düşüp gaýtjak adam barmy diýdi. Onýaly akylsyz türkmen barmy seň yzyňa düşüp gaýtjak diýdi. He-heý, patyşa aýtdy, bu gepler Ýusup bege ýaman agyr degdi. Etinden, süňkünden ötüp baryp, Ýüzüge ornaberdi. Eý, akmak Gözel şa! Men saňa häzir yzyma düşüp gaýtjak milletleri bir sanap bereýin. Özüň belleýmiň ýa ýanyňda belli diýeniň bolsa belläp belledip oturýamyň. Ýöne armanda galma, eşidip gal. Ine, meň yzyma şun ýalak milletler düşüp gelýär diýip, deňňä galyp, gaýtadan Gözel şaň üstüne abanyp, Andijandan, Mirkulandan 40 müň öýli kokon geler. Bir-birinden ätibarly jany-jana katan geler diýip, patyşaly-patyşaly ýurtlaryň adyny tutup, Gözel şa haýbat atyp, Ýusup beg ýene bir nama aýtdy, görmek näme? Diýer Andijandan bir hulandan 40 müň öýli kopan geler. Bir-birinden ätibarly jany-jana katan geler. Jany-jana katan geler. Ylgaryň tartyp uzakdan, Billeri diläp Hudadan. 40 müň öýli gyrgazakdan tomaklary ülkäm, tomaklary Leşger geler weýeňňamdan kopandy haýsy döwran. Topun süräp Ispahandan bozulmaz han daýym geler. Çar tarapyň leşger alar. Ýurtlaryň ortada galar. 40 müň öýli teke salar ady türkmen galman. Ady türkmen galman geler. Ýusup beg diýr uşamaga maslyklaryň çaşlamaga, goluň baglap uşamaga Aşyrber diýen pälwan geler diýdi. Bu namanam aýtdy-da Ýusup Ahmet sürüp gaýdyberdi. Bar gaýgy, bar alada galdy Gözel şanyň başynda. Nirden berdim bulara bu serpaýlary, nirden berdim bulara bu at-ýaraglary diýip, puşman baryny etdi. Soňky puşmandan ne peýda ýöne? Hemişe Ýusup beg Ahmet beg baglap gelen Mürzdemet bedrek diýip aýal bedregi. Derrew çagyryp geliň diýdi. Patyşadan buýruk bolansoň Mürzemet geldi. How, patyşahym, näme boldy? Häý, Mürzemmet bamyň, bahardyryn, gözel şaýym. Näme hyzmat, patyşahym? Şo Ýusup Ahmedi baglap gelmeli. How, ýene-de bir Ýusup Ahmet döräpmi? diýdi. Ýa şo hemişeki Ýusup Ahmet? Ha, zyndany deşip gaçyp gidip bolar diýdi. Wah, men aýtmaýyn, sen sorama. Bu iki sany ýaşajyk oglan intizar bolup zyndanyň içinde hor-zar bolup galmasyn. Bu iki sany nowjuwan oglan diýip, bu ikisini zyndandan boşadyp, bulara beribilenim berip, sylabilenim sylap goýbersem, bularam gaýta başdan aýlanyp maňa aýdybilenini aýdyp, diýibilen diýip gitdi diýdi. Heý, maňlaýlaryň el ýaly gara bolgaý seniň, ýagşy ýigit bolmaga ýetmegeýdiň sen. Näme berdiň olara? 40 gatyr teňňe dünýä berdim, ho! Osaň, äý, başga atlyňam ugry ýok diýip, birine Däli Mejnun, birine Badypa ýorgany, baý, bo, osaň, äý, başga ýaraglaňam ugry ýok diýip, hersine bir almaz para gylyç bardy, onam berdim. Baý, bo, patyşaýym, onda saňa başga duşman gerekmi onda? Şo beren atlaň bilen ýaraglaň özem şaý eden diýdi. Kelläni agyrtma, kelläni agyrtma, baglap gelmeseň bolmaz. Patyşaýym baglap sen diýdi, olar gollary bagly hile bilen al bilen alyp, gollary bagly bolup, üstünden depesinden gamçy inderip, ýüzi gözünden gan syrygyp gelýän wagty, aýaklary gany gabarşak bolup gelýän wagty maňa boýun egen-a bolar diýdi. Indi ol atlary münüp, o ýaraglary dakansaň, äý, patyşaýym, indi al, indi men barsam öldürerin diýdi. Kelläni agyrtma, näçe goşun gerek, näçe goş-golam, näçe desga gerek bolsa aýdaýyň diýdi. Ýa bolmasa bir ýerde uklan wagtlary kellesini kesip gaýtsaňam bolýar. Be, eý, patyşa diýeniň hakylly bolýar diýip, çyn aýt şo diýdi. Kellesini öldürsemem bolýarmy diýdi. Öldürseňem bolýar diýdi. Eý, onda maňa goşunyňam gerek däl, goş-golam desgaňam gerek däl. Onda men patyşaýym, tenha özüm gidýän, özümem tüýsümi üýtgedip gitmesem bolmaýar diýdi. Nämäňi üýtgedip gitseň, şonyňy üýtgedip git, ýöne öldürip gaýt şony diýdi. Äý, bolýa diýäge-de şörde Mürzembet bedrek ras çopan lybasyny geýip, kesgir gylyjam içden baglap, telpegem basyrak geýip, mindi 25 ýaşly hatyryň biline. Äý, düşdi Ýusup beg, Ahmet beg Harazmin Ürgenç ýigitleriniň yzyna. Gelýär, şondan yzyna düşüp, Ýusup beg, Ahmet beg haçan bir ýerde uklasa, uklan wagty kellesini keserin diýip gelýär. Äý, bulaň gözüne uky gelýär. Şa gelýär-ow, bularam bir Iki, üç gün ýöredi. Emma ýaňky yzyndan galman gelýär Ýusup beg aýtdy, Ahmet jan inim şu yzyňa bir garasaňa diýdi. Yzymyzdan bir tüýs bozuk bir zat gelýär. Yzymyzdanam ýetiberenak we deňimizden geçip gidiberenagam yzda-da galyberenak. Bir seret heý inim tanaňakmy ýaman tüýs bozuga meňzeýär-eý. Bäri gaýt bäri. Ahmet beg ýaman daşdan gowy tanaýan eken daşy. Şu gaňrylyp seretdi aga tanadym. Tanadym, aga, tanadym. Kim o? Bizi şu daglara salan, bizi şu günlere salan, ýedi ýyllap intizar edip zyndanda goýup eneden, atadan, dostdan, ýardan, dogan-gardaşdan aýran tap zalym Mürzemmet Bedreň edil özi şol aga diýdi. Al, inim, şonuň edil özi bolsun, sen şu wagt jogap berseň şony nädersiň diýdi. Al, aga, şu wagt iniňe jogap berseň, kebaplyk et diýseň, kebaplyk edýän, böreklik et diýseň, böreklik edýän, deň böl diýseň, deň bölýän şol aga. Bar, inim, onda saňa jogap. Aly meýdanyň üstünde ýüwrük atam aslynda kesgir gylyjam destinde. Ýöne öldüreniňi bir adam bilmesin, aman-sag ýurda aşal diýdi. Äý, şundan Ahmet beg Badypa ýorgan jylawyny yza aýlagada ras urdy-ow jüp gamçyny. Ýedi ýyllap bakyda duran at Eneden dogup on ýaly gamçy taýak diýen zadam görmedik at eken-dä Badypa ýorgan. Özem öz ýurdundan çykyp başga ýurda gitmänem ýaman agyr görüp barýan eken-dä. Şu Ahmet beg gamçy uran wagtynda Ozalam gitmäni agyr görüp barýan at bigünä ýere meni urdy-ow diýip, sekräp, sekräp, bir zyňnaýyp 30 gez aldy. Ikinjide 40, üçünjide 60, 80, 90, aý arasynda ýüzem görkezip alaýan. Her dürli edip çekip yzyna aýlajak bolýar Ahmet bege başardanak, waý-bo, meni bir Mürzemet öldürmese-de şu atyň özi äkidip patyşaň gaşyna eltip öldürjek eken. Emma näçe ýyl bäri bakyda duran at bolansoň, bir bada bir ýurduda soňundan öz-özünden bas tapyp, çykylyp, çişip duruberdi bu dört aýak bolup. Zordan emelläp yzyna aýlady. Bakyp ýören atyňmydy, hakkaklap, jukjuklap barsaň bolmaýamydy muny diýip. Yzyna aýlanyp gelýä, şo gelşine ýaňky Mürzemediň deňine gelýä, ýetip gelýärkä Ahmet beg oýlandy. Men muny Mürzemet diýip bilmän tanamany. Gylyjy alaga-da aýlap salsam boýnundan gylyç diýeniň kesgir zat, ten diýeniň ýuka zat kelle togalanyp gitdi. Bulam bir çölde gezip ýören bigünä çopan boldy. Gel anyklap tanap, osaň öldüreýin-le şuny diýip. Tanajak bolup gapdallap barýar aý deňizi tanadyrak. Aşak kelläniň aşak çak gelýär. Ýene ýakynrak baryp tanatjak tanajak bolýar tanadanakda diýip. Şu Ahmet beg Mürzemet Bedrek bilen aty deň-deň ýana turup egni-egne diräp, egni-egne diräp, şu oturan adam ýalam Egni seretdi, gözleri tamlaň içinden geçdi. Burnundan tanady, hä, zalym Bedrek özüň däl eken. Şu meýdanlygyny alyp, yza çekilip, Ahmet beg düýrmegylja asmanda pyrlap, şu kiçi sakgalam dişläp, Ýa, şir Hudaý özüňden medet diýip aýlap saldy o depeden ýapgylyja. Kellesiniň orta arasynda bir aýlamça bar, şonam düşüp gaýtdy gylyç. Gaşyň açyk ýerini deň böldi, burnuň üstünde erbet bir hökgi bardy, onam deň böldi. Burnuň ujunda ýamal tomalak bardy, onam deň böldi, murtuň açyk ýerini deň böldi, otuz ikiň ýary eýlä, ýary beýlä, kiçi sakgal, uly sakgal, bokurdak, kekirdek, çekirdek, gassaplam oňa söküşän aşak inip gaýdyberdi. Şol gelşine göbegem deň bölüp, şaradyny, paradyny Geldi Ýusup begiň ýanyna. Nätdiň, Ahmet jan inim? Iniň-ä iş bitirendir. Al abi, şu patyşaň gözel şaň nirde daýaw terezi bolsa getirip bolçak bolar. Agyr ýeňil geçjek tarapy ýok aga. Iki zady bolsa biri eýle, biri beýle. Bir zady bolsa ýary eýle, ýary beýle. Dep-deň bolup durupdyr. Äý bolýa inim. Dinen bolsam bolýa. Hudaý dinler zat indir aga. Aý ol sürüberdiler maksat gelip näme? Özüňe mälim, howada ysyrap wagt bolman çemli, salym geçmän üsti ýaşyl siňekden dolup töwerege it ýaýrap başlady. Gelip baran çopan-çoluklar gelip, görseler bir adam ikä bölünip ýatyr. Muny patyşa habar bermesek bolmaýar diýip, patyşaň adamlaryna habar berdi. Patyşaň adamlary gelip gördüler, görse bir adam ikä bölünip ýatyr, tanar ýaly däl, muny tanamak üçin muny bir-birine ýabjyk goýmaly diýäge-de, ýaňkyny bir-birine deň goýup başladylar. Patyşaň adamlary ýaňkyny dogry gelmeýän ýerlerine elleri bilen dogrulaşdyryp, hem bir desseňläp goýdular ýaňky. Goýup görseler, ynha, edil Mürzemmet bedreň edil özi eken-dä. Wah, biçäre gitmäkä aýdypdy-ow öljegini. Baryp patyşa aýtdylar, Bagtyýatan Mürzemet eken, patyşaýym. He-he-heý, biçäre aýdypdy-ow öljegini. Äý, indi bolmady. Bu ýurtdan çykmaka biziň ketdämizi şaýlady bi. Bu türkmen ýigitleri ýurduna eltmeli däl muny. Çakgarrak ýurtdan çykmaka ýa almak gerek, ýa ölmek gerek. Emma Gökjek şahyr ölmän eken, ölüm pellesini tutup galan eken. Töwella tagsyr bilen getirip bir horjun teňňe berdiler. 7000 sany atla-da baş etdiler ýaňky Gökjek şahyry. Ýa alyp geleň, ýa ölüp geleň. Hä, daýawyndan, ýük götergijinden, pälwanyndan, hä, 7000 sany atlyny alyp, ýaňky Gökjek şahyr Ýusup beg Ahmet begiň yzyndan gaýdyberdi. Ýusup Ahmedem sürüp gelýärdi. Hudaýa şükür, bir beladan dynyp gelýär-how diýip. Şo gelşine Ahmet beg, Ýusup beg yza bir garady, yzdan bir gerdi tozan peýda boldy. Ýusup beg aýtdy, Eý, Ahmet jan inim, bu gerdi tozan gowulygyň tozan-a dälmi diýdi. Bul-a gowulyk dälmi? Yzymyzdan bir gerdi tozan peýda boldy. Tozanyň aşagyndan bir topar ine ýezitleriň topy, tophanasy, gylyjy, naýzasy, aýpaltasy, Äý, elesdäk göründi. Muny gören wagtynda Ýusup beg aýtdy, Baý-bo, Ahmet jan, inim, sered-ä bulara diýdi. Bi ýezitlere sered-ä, çöpde-çörde san bar, bularda san ýog-a. Inim, bu zalym ýezitler bizi günümize goýjak däl-ow. Indi her näme-de bolsa, bu ýezitleri bir zat edip yza gaýtarmasak bolmaýar. Şo wagtynda Ahmet beg aýtdy, Ýusup aga, Zyndanyň içinde ýatan wagtym Alladan diledim. Aman sag şu zyndandan boşasam, daşyna bir çyksam bolýa, şu ýezitler bilen söweş etsem, birini öldürip ölsemem armanym ýok, ikisini öldürip ölsemem armanym ýok diýip Alladan diläpdim. Allah şu gün meniň dilegimi berdi Ýusup aga. Maňa bir jogap ber. Şu ýezitler bilen men bir söweşeýin aga. Birini öldürip ölsemem armanym ýok, ikisini öldürip ölsemem armanym ýok diýip. Ahmet beg Ýusup agasyndan jogap sorap. Ardymyzdan kowup geldi ýezitler, Maňa pata bergin Ýusup soltanym. Daglaryň başyna doldy ýezitler, Maňa jogap bergin aga soltanym Ýende Ýusup beg Heý, Ahmet jan inim, Sen zalym ýezitler bilen söweş edip, Ýezitlerem saňa naýza sanjyp gylyç urup, Endamyňdan gallar syrygyp, Seniň öleniňi men bir gözüm bilen görmäýin inim. Başga men söweşip, men öleýin, Men ölençäm saňa jogap ýok diýip. Şu ýerde näme? Ýusup beg Ahmet inisini gözläp, Ýaş oglan sen jerahaty görmedik, agaň tomaşasyny görgün Ahmedim. Şonuň üçin saňa pata bermelem. Meň bir tomaşamy gör. Başda men bir söweşeýin, men söweşip ölýänçäm saňa jogap ýok diýip. Ýusup beg jogap bermän, Ahmet beg jogap sorap agasyndan bir-biri bilen aýdyşyp duran eken, gör bak näme diýen. Ýar ardymyzdan hup ýara, ýar ýar eý geldi eý ýigitler, Maňa pata bergin ho Ýüsübeý soltanym. Daglaryň başyna ýar eý doldy eý ýigitler, Maňa jogap bergin ho Ýüsübeý soltanym. Gel gel soltanym Ýüsübeý soltanym. Ýaş oglan sen jerahaty asyl görmediň, Agaň tomaşasyny gör inim Ahmedim. Şol sebäpden saňa ýar eý pata eý bermenem, Meniň tomaşamy gör inim eý Ahmedim. Gel gel Ahmedem inim Ahmedim. Ýar olja kylsa gylyň ýar eý bary eý kän bolar. Arasynda gökjek ýara deýýusam-a bar bolar. Goç ýigit eý şahy merdan şu gün eý ýar bolar. Maňa pata bergin ho Ýusup eý soltanym. Gel gel soltanym aga soltanym. Her tomaşa kylagyň ýara eden işini, Kepje kimin ýolsam ýara ganym eý başyny. Meýdanlarda sersem eý Ýezidiň eý läşini, Meniň tomaşamy gör inim Ahmedim. Gel gel Ahmedem inim Ahmedim. Ahmet beýdir meni ýar eý göze eý almadyň şonuň üçin maňa eý pata bermediň. Özüň ýaly menem bir ýigit eý saýmadyň şu gün synap görgün how aga soltanym gel gel soltanym aga soltanym. Ýusup beg diýr bildim eý, arslan ekeniň, Dünýäni titreden eý, pälwan ekeniň. Boýny ýogyn deýýus eý, oglan eý ekeniň, Şu gün synap görjek eý, inim eý, Ahmedim. Gel, gel, Ahmedim eý, inim, Ahmedim. Eý, inim Ahmedim eý, heý. Meniň bilen ýörgün eý, inim eý, Ahmedim. Gel, gel, Ahmedim, Ýusup eý, soltan. Ahmet beg diýr meni göze almadyň Ýusup aga. Özüň ýaly meni ýigit sanmadyň. Şoň üçin maňa pata bermemiň, şu gün pata bergin Ýusup soltanym diýdi. Heý! Inim, Ýusup beg diýr bildim arslan ekeniň. Dünýäni titreden pälwan ekeniň. Birazjyk boýnyýogynam bolsaň-a inim özüň ýaman deýýus ekeniň-ä inim bolmaz indi. Indi seni alyp gitmesem bolmaýar, meň bilen bile ýörgün Ahmet jan diýim. Iki iki bolup bile ýöreli diýip, şundan ýezitleň üstüne Ýusup beg Ahmet beg gaýdyberdi. Zalym ýezitler Ýusup beg Ahmet begiň daşyna aýlanyp, tegelenip daşyna alyp, ortany daraldyp, ortany daraldyp gelýär. Ýusup beg aýtdy, biz zalymlaň eden hilesini görýärmiň? Bizi özümiz gorkup ýaraglary taşlap durar ýaly etjek bolýar deýýuslar görýärmiň bular diýdi. Söweş meýdany daraldyp gelşini görýärmiň diýdi. Şu ýerde Ýusup beg agzyny asmana tutup, Ahmet jan inim şu gün bir Ýaradanyň özi bize hemaýat etmese, bu ýezitlere sered-ä bulary. Özümiz iki adam ot bolup niräni alaly biz. Şu gün bize Allanyň özi hemaýat edip, öten ärler, pirler, öwlüýä, enbiýalar, söweşiň piri, göreşiň piri Hezret Aly Şahymerdan pirimiz hemaýat bermese, bu gün bu ýezitleriň arasynda şermende bolýas biz inim. Diýip agzyny asmana tutup, Bu gün saňa ýüzüm tutdum, ýa Muhammet senden medet. Şefagada gözüm tutdum, ýa Mustafa senden medet diýip öten är-pirler şahyr duran eken. Şefagada ýüzüm tutdum gel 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 ýa Mustafa senden eý. Ýedi ýaşda ýol başlagan ýol başlagan ýol başlagan ýol başlagan Daglary göge taşlagan gel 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 Şirim diýen ady alan dagy dost Şiri Huda senden eý. Basga tapsyn ýezit bizden, ýezit bizden, ýezit bizden, ýezit bizden. Ürgençde şeýh Nejmeddin dady. Buharada Bahaweddin gel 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 Bela gerdan senden ey. Ahmet beg girdi gazada gel gazada gel gazada gel gazada Ganymlar galgaý belada gel. Ýusup beg ýetsek myrada da deý dost, Kadyr Alla senden eý. Ürgençde şyh Nejmeddin, Bela gerdan senden medet da deý. Ärler pirler sizden medet gel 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 Şahy Merdan senden ey. Ahmet beg girdi gazada, Ganymlar galgaý belada, Ýusup beg ýetsek myrada, Şiri Huda, Ärler, pirler, öwlüýä, enbiýalar hemmäňizden medet diýen wagtynda asmandan bir owaz gelip, Eý, Ýusup beg, Ahmet beg, gün siziň günüňizdir. Bir güýç-kuwwat gelip goşulan ýalak bolup gitdi Ýusup beg Ahmet bege. Bir owaz gulaklarynda ýaňlandy, Gün siziň günüňizdir. Bu kafyrlaryň arasynda şermende bolmaň. Size Alla hemaýat etgeý diýip, Ýusup beg Ahmet begiň gulagyna owaz eşidilip, bir güýç-kuwwat gelip şundan şu ýezitleriň çetinden girmäge başladylar. Şu ýezitleriň semizini sereläp, arrygyny aralap, çepdäkini saga, sagdakini çepe garrysyny kaklap, niçesini jansyz atdan gaçyryp, misli goýna gurt degen dek, gamyşa ot degen dek ýezitleriň damak gany bulakdan akan sil ýaly şarlap akmaga başlady. Maslyklary güýz aýynyň juwan küdesi ýaly küde-küde boluberdi. Bylaň aman sypan galmady ýezitler el-amana geldi. Emma şundan hemmesini gyryp, maslyklar üýşüp ýatyr. Ýusup beg aýtdy, Ahmet jan inim şul barla how, şu üýşüp ýatan maslyklary barla. Owalam al bilen hile bilen alandyr bizi bular. Içinde diri galyp ýene biz birden soň yzymyzdan heläk edip görmegin baryp bellisi ýok şolaň diýdi. Äý Ahmet beg şundan maslyklary dörjelemäge başlady, biriniň aýagyndan çekip, birisiniň gulagyndan çekip aýlap zyň urup ýör. Bir üýşmek maslygyň içinden biri böküp ýerinden turdy. Oh-ho! Sen kim? Men Gökjek şahyr. Waý-bo! Şo köşkde biziň bilen aýdyşyp ýören Gökjek şahyrmy sen? diýdi. Äý, jelladyň eline düşensoň dil tutladymyň, hawa diýmeli bolsa bir şeýdaýy, ýok diýmeli bolsa bir şeýdaýy. Gulagyndan tutyp getirdi Ýusup begiň ýanyna. Aga, tanadyňmy muny? diýdi. Waý-bo! Heý, Gökjek şahyr! Şu köşkde bize Ýusup beg Ahmet beg diýen tä bagşynam tanamýan, şahyram tanamýan, düzüwli şahyr bolanda ilinden-ýurduna aýrylyp zyndanda ýatýamy, agzyňa ak-da gelse, gara-da gelse oturyp şo biziň üstümizden güljek bolýan Gökjek şahyrmy sen diýdi. Şo men diýdi. Al Gökjek jora şu wagt Alyň ala meýdanyna-da çykdyk, köşgüň ýok, patyşaň ýok bärde. Hawa, hiç kim ýok, saňa-da deňlik, maňa-da deňlik, orta arada şu ýerde hiç kimem ýok, senligem adam ýok, menligem adam ýok. Hany mert şahyr bolýan bolsaň, tap şu ýerde oturyp bir ýene gaýtadan aýdyşyp görýäsmi diýdi. Ýa-ak, ýa-ak, hergiz aýdyşjak däl diýdi ekenler. Äý, Ahmet beg aýtdy, Eý, Ýusup aga, nä şuny öldüreniň bilen Ýezidiň tohumy tükenýäm-aý şuň. Nä, biziň yzymyzdan ýeteni belli bolar ýaly bir nyşan salyp goýber alda şuňa diýdi. Bar Ahmet jan inim saňa jogap diýdi. Gelägede eý, jany ýangynly adam özüňe welin-ä ýedi ýyl zyndanda ýatyp, ýaňky ýezitlerden içi ýangynly Ahmet begiň kesgir çakgy bardy. Gelşine Gökjek şahyryň bir gulagyndan tutup aýlap salyp goýberdi, bir ýan ýaňagy bilen alyp düşdi. Bärräk geçip seredip durdy, adam diýeniň bir gulagy bolup, bir gulagy bolmasa ýaman gelşiksiz bolýar eken ýeke gulak diýilýäni. Gelägede bir ýan gulagyndan tutup munam aýlap saldy. Bärräk geçip ýene seredip durdy. Adam diýeniň iki gulagy bolmasa, burny ýaman öňe çykyp durýan eken. Onda-da Ýezidiň burny özüňe bäli. Şu geläge-de burnunyň ujundan tutup, gaşyň aşak ýüzi bilen munam salyp goýberdi. Ýokarky dodak bilen munam alyp düşdi. Mä munam güýçräk doktor tapan wagtyň gelmedersiň diýdi. Eline tutdurdy ony. Bärräk geçip seredip durdy, adam diýeniň iki gulagy bolmasa, Burny bolmasa, ýokarky dodak bolmasa, aşaky dodagy ýaman sallanyp durýan eken. Al Gökjek şahyr şu wagta çenli meň bilen iş salşyp lebini sallap giden adam-a ýokdy diýip. Geläge-de aşaky dodagam tutup munam aýlap salyp goýberdi, ýeňňäň ýymrysy bilen munam alyp düşdi. Ine ýüzi-gözüni tep-tekiz edady, bir owadan adam bolyp duruberdi Gökjek şahyr. Gyra çykyp duran gulagam ýok, öňe çykyp duran burnam ýok, sallanyp duran dodagam ýok. Ýöne ýüzi-gözi tep-tekizje bir owadan adam bolup duruberdi. Bar patyşaňa biziň yzymyzdan ýeteniňi habar ber diýip, münüp gelen atdan ters mündürip, bir ýerinden tanap düşen ýeri bolsa sarap çykdy ýaňkyny. Äý, şundan goýberiberdi, bular alyp gaýdybersin. Emma Ýusup beg, Ahmet begem şundan turuberdiler. Şol daglaryň üsti bilen gelýän wagtynda Asgar dagyň üstünden gelýärkä Ahmet beg Ýusup agasyna gözläp, Aga, ýedi ýyl şundan öň ýadyňdamy şu daglaryň üstünde gollarymyz bagly bolup, ellerimiz bagly, depelemizden gamçy inip, ýüzlerimizden ganlar syrygyp, aýaklarymyz gan gabarçak bolup, at yzynda paý-pyýada bolup, hawa, ýezitleň öňüne düşüp, at öňünde bolup gelşim ýadyňa düşýärmi, aga? diýdi. Ýigidiň başy esen bolsa, ýigidiň başy aman bolsa, başyndan geçmejek agyr günler ýok eken. Şon ýaly agyr günlerem biziň başymyzdan geçdi-ow, aga. Hudaga şükürler bolsun, şonuň geçeni bolsun, diýip, şu ýerde Ahmet beg Hudaga şükürler edip Ahmet Ýusup agasyna gözläp, Şükür Hakyň dergahyna, ýaman günler geçip gitdi. Gamçylar ýagyp başyma barýan günler geçip gitdi diýip bir nama aýtdyr hep şol wagt näme diýip. Şükür Hakyň dergaýyna, şükür Hakyň dergahyna ýaman günler geçip gitdi. Aleý, ýeter günler ötüp gitdi. Gamçylar ýagyp başyma baran günler ötüp gitdi. Ýaman günler ötüp gitdi. Allam ýaman günler ötüp gitdi. Bendi bolduk bu derede, bendi. Bendi bolduk bu derede kä işler tartyp, Kä işler tartyp ýata. Ýerik atly biz pyýada ýörän günler geçip gitdi, Heý ýören günler geçip gitdi. Aleý ýaman günler. Hak eşitmeý nalyşymy, hak eşitmeý nalyşymy, Hiç kim bilmeý zorugymy. Aleý hiç kim bilmeý zorugymy. Daşlar dilip dyrnagymy, baran günler ötüp gitdi, Eý ýaman günler ötüp gitdi. Aleý ýaman günler ötüp gitdi. Ahmet beg diýr ýa bir bar, Ahmet beg diýr ýa bir bar, Ýedi ýyl ýatdym intizar, Ýedi ýyl ýatdyk intizar. Zyndan içinde hor-zar ýatan günler geçip gitdi, Eý ýaman günler geçip gitdi. Aleý ýaman günler. Aleý heý. Heý. Zyndan içinde hor-zar ýatan günler geçip gitdi, ýaman günler geçip gitdi. Ýaman günler geçip gitdi, ýeter günler ötüp gitdi, Hudaga şükürler bolsun, ol günleriň öteni geçeni bolsun diýip, Hudaga müň şükür edip Ahmet beg, Ýusup beg bulary sürüberdiler. Şol gelşine gelibersinler. Emma Gürgen derýasynyň boýuna ýetip geldi. Gürgen derýa dolup-daşyp, agzy-burny bilen dolup-daşyp akyp durdy. Aga biz bendi zyndan bolan wagta Gürgen derýasynyň düýbünde düzüwli suwam ýokdy, üstünden at ýöräp geçip gidibermelidi. Bu günki günde görýämiň Gürgen derýaň dolup-daşyp akyp durşuny. Aga, men hemişe aksakgallardan eşidýärdim, daglarda Derýalarda, deňizlerde keramat bolýar diýip eşidýärdim, çynmyka şol? Bagşy aga. Omyn. Hemişe daglarda, derýalarda, deňizlerde keramat bolýar diýip eşidýärdim aga ýaşululardan men, çynmyka? Heý, inim, çyn. Çyn bolmanda adam eli bilen muny ýaly daglary galdyryp bolarmy? Adam eli bilen bu derýalary beýdip suwdan dolduryp bolarmy? Bu deňizleri adam eli bilen gazyp suwdan dolduryp bolarmy? Keramat bardyr inim bardyr. A keramat bar bolýan bolsa şuňky günde bize keramatyny görkezmese Gürgen derýa kyýamatda görkezýem sen mundan bir diläp gör Gürgen derýa belki bize ýol berer diýdi. Şu ýerde Ýusup beg Gürgen derýasyna gözläp Heý Gürgen derýa bizlere ýol ber. Diýip Gürgen derýa garap, kä ýalbaryp, kä haýdap, Bizlerden binawaga ýol bergin, Gürgen ýol bergin. Geldi Harazmin begleri, ýol bergin, Gürgen ýol bergin, diýip Gürgen derýa garap bir nama aýtdy, Gürgen. Är geldi Harazmin beglere, Ýol bergin Gürgen, ýol bergin. Heý, heý, ýol bergin Gürgen, ýol bergin. Atyna dal bedewleri, Ýol bergin Gürgen, ýol bergin. Gelersiň Akar dagyndan, Ötüpseň ýolragyndan. Heý, heý, ötüpseň ýolragyndan. Gelme atyň toýnagyndan, Ýol bergin Gürgen, ýol bergin. Aý-haý, diýip deräňi berkedermen, Balyklaryňy çüýredermen. Üstüňden atlar ýöredermen, Ýol bergin, Gürgen, ýol bergin, Haý, bergin, gel, bergin, gel, Eý-weý, heý! Bu kadyrlary her ýan eder. bu namany aýdanda Gürgen derýa misli adam diline düşünen dek, gulaçlap, gulaçlap, gulaçlap tap taşlamaga başlady. Düýbündäki balyklar janly janawerler böküşip ýör. Muny görüp Ahmet beg haýran boldy, Oho, Ýusup aga, çakgarrak derýadan aňry geçeli. Bu katyrlaram geçireli çakgarrak geçmezek munça janly janaweriň heläk bolmagyna, derýaň arkasyndaky halkyň suwsuzlykdan guramagyna bir sebäp bolmaly biz aga diýdi. Derrew atlaryny sürüp geçirip, Ýusup aga indi bu Gürgen derýa bir Alla ýalkasynam diý muňa sag bolsunam diý diýdi we işiň bitenden soň dogry gidiberme diýdi. Aý yzyna gaňrylyp Gürgen derýa gözläp, Heý Gürgen derýa! Bize eden ýagşylyklaň üçin sen Alla ýalkagaý. Baran ýeriň abat bolgaý, suwuň ada bolmagaý. Hemişe biz ýaly misginiň, pukaranyň işini asan edip kömek etgeýsiň diýip, Gürgen derýaga garap, Ýusup beg şu gowy dilege diýip bir el göterip, pata berip goýberdi. Aňyrdan bulançak-bulançak suwlar towlanyp-towlanyp gelip, öňküsindenem beter dolup-daşyp hanasyndan aşyp, Aý, Gürgen derýa dolup-daşyp agyp-dönüp ötä gitdi. Emma Ýusup beg, Ahmet beg, Harazmin Ürgenç begleri geliberdiler. Şo gelşine näme, iň soňky daga, hawa, ýetip geldiler. Şo ýerde bir şehitlige göz düşüp, Ahmet beg aýtdy, Ýusup aga, bu nämäň şehitligi bu diýdi. Wah, Ahmet jan inim bu şehitlik bizler ýezitler bilen söweşen wagtymyz, bizler ukuda ýatan wagtyk ýezitler biziň gollamyzy baglap 40 ýigit Aşyrbeg serdar bilen gelip şu ýerde ýezitler bilen söweşip näçe müň ýezit bilen 40 ýigidimiziň söweşip niçeme ýigitlerimiziňem şehit bolan jaýy şu ýer aga diýdi. Be onda aga şu ýerde bir Ýusup aga bir dem dynç alyp birazjyk diýdi bir ertir gidiberende-de ýöne at azyk-owkadymyz at üstünden bolda biziň diýdi. Şu ýerde atdan düşüp Çaý-nahar iýip birneme dynç alaly şu ýerde bir gün şulary düýnäli diýip aýat-töwir edip, äý, agşamam ýatdy, kelläni goýandan tarp ýadaw ýigitler uklap galardy-da. Daňdan-daňdan wagty Ahmet begiň düýşüne Babagammar girdi. He-heý, ogullarym, balalarym, men sizi kyýamatlyk oglum diýip, siziň bilen ýedi ýyllap duz-emek bolup, sizi kyýamatlyk ogul sandym. Sizler şu patyşaň ýanynda duran wagtyňyz Babagamma diýip babamyzam bardy, şonam boşat ýene bir agyz sözüňize boşap gaýdýadym men. Sizler meni zalymlaň elinde goýduňyz. Beýdip goýanyňyzdan öz eliňiz bilen bogup öldürseňizem gowy bolardy. Sizler kyýamatlyk ogul däl ekeniňiz, sizler dünýe dosty ekeniňizler. Mal-dünýäni gördüňiz, o atlary ýaraglary gördüňizde babaňdan geçdiňiz. Diýip şu ýerde Babagammar aglady. Ahmet beg tisginip ýerinden turdy. Iki elini ýüzüne tutup bar-bar aglaberdi Ahmet beg. Ýusup beg muň sesine tur, How, Ahmet jan, inim näme boldy? diýdi. Heý, Ýusup aga, babam düýşüme girdi. Babam düýşümde aglady. Indi jogap berseňem gidýän şu ýerden. Jogap bermeseňem gidýän. Babagammarsyz maňa ýagty ýalançy gerek däl. Babam düýşümde aglada diýip, Ahmet beg Ýusup agasyna gözläp, Ýusup aga, Ýusup aga, mirwanym gammar galdy. Kapyr zyndanyny ýassanyp doga goýum dädem galdy diýip bir nama Başymyzdan gitdi duman, başymyzdan gitdi duman. Aglap dädim gammary. Gammar gal dädim. Aý-hop! Şu sefer girdi düýşüme, saýawan boldy başyma. Ruhy gelendir gaşyma kybla gägim Gammar galdy. Ahmet beg aglar örtenip aga jan gideýin gaýdyp goýaý. Hop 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 yet tut bal bal bal. Musuldan yatanım kafirden yatanım ey Allah'ım ey kammar ey. Dedem aldı Oturanyna bilim diýen, ör turanyna diýdim diýen. Daňdan turup guzym diýen, balam diýen, oglum diýen, hany dädem, hany babam, hany gammar. Gammar nirde weý? Her turup gudym diýen, daňdan turup balam diýen, eý, hany dädem Gammar. Gammar Aglap babam Gammar galyp diýende Ýusup beg aýtdy, Baý-bo, Ahmet jan inim sen ýaman gowy düýş gören ekeniň sen. Her kim düýşünde aglasa ýa patyşa bolýar, ýa patyşaň mertebesine barýar diýdi. O nädip patyşa bolýar, o nädip bolmaýar? Şundan aman-sag bir ile-ýurda baryp, Ilime-ýurduma gowşup, patyşalygam alyp, yzyma-da ýigitleri tirkäp, baryp Gözel şanyň tagtyndan agdaryp ýerine Babagammar patyşa goýsam nä görýäň diýdi. Onda şony and içiber-de diýdi. Aý, and içdi. Hawa, boldy indi kän wagtam ýok indi diýdi. Aý, bular şu ýerde näme, Babagammaram alýan bolup, Ýusup beg, Ahmet beg aman sag kapyr zyndanyndan boşap, Iline, ýurduna garap baryberdiler. Ýaşulular ýaňky şägirdi oglan barmy? Bar, bar. Ha, şu ýerdemi? Şu jaş oglan bir ýaşulular bir bilimi daňdyryp ýaşulularyň arasynda bir bata aljak diýip osaň bir bagtçylyga başlap başlapdyr. Tüweleme bir oňuna bolsun diýip sizem bir ämin diýseňiz bizem bir dileg edeli işan agadan. Hany gel. Aý. Al inim. Ýoluň bolsun. Işleň oňuna bolsun. Al. Biliňem berk bolsun. Hatyrak çekme ver onu. Galanyny ölçek bergide. Al. Otur şöyle. Allahyň işine ýoluna goýup ýoldan goýan. Işan agalar bir dileg ediň, aýdyň. Ýusup beg Ahmet begem aman sag Harazmin Ürgenç ýurduna baryp, iline ýurduna gowşup, maksat myradyna ýetsin, ýagşy etgeý myrada emiň gamyň ýoda oda galyp näme boljak, hemme etgeý myrada. Şu oturan uly hemmäň maksat myradyňyza ýetip, Süleýmanyň tagtyn paýhamberiň bagtyn berip gelin aýak uçup hyzmat buýrup, agtyk çowluk toýlara Hudaý ýetirip, her kimiň ýygnan şuny ýaly toýlara buýurgaý, pälwanlara-da dest bergeý, indiki ýyl agtyk toýlara ýetirgeý, işana bir äminem etdi. Allah, oňa. Sag boluň.